Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Allahumma lekel hamdu kema yenbaghi li celali vecihike ve li azimi sultanike. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين نبي الثقلين إمام الأنبياء محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy, mähebbetlerňizi daşdan-ýakyndan Allanyň razyçylygy diýip, din we dünýä derman gürrüňler bolar, nesihatlar bolar eşderis diýip gelipsiňiz. Allah sizden razy bolup dünýäňizi ahyratyňyzy abat etsin. Iman baýlygynda içerleňiz bilen güler ýüzleňiz solmasyn. Allah Zülcelal gudrat kelamynda aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve lekad kerremna bani Adem ve hamalnahum fil berri vel bahr ve razaknahum minet tayyibati ve faddalnahum ala kesirin mimmen halakna tafdila. Bu gijede hemmämiziň atamyz Adam ata we enemiz Hewene jennete girişlerini hyzmatyňyza ýetireris. Allaň kök Allah Tagalaň köklemegi bilen indiki hepde şu jennetde iýmellä bagdan ýalňyşyp iýjegini hyzmatyňyza ýetireris we näme zatlar üstüne düşjegini. Hudaý Tagala gudrat kelamynda aýdýar, Adamyň oglanlaryny bizleri Adamyň oglanlaryny beter syladym diýipdir. Ýerde, düzde, gyrda, derýada Müner ýaly etdim, ýadasa, atlardan, keştilerden, howapeýmalardan, maşyn-maturdan hakyllar berdim, istegdatlar berdim, güýç, pikirler berdim we ýerdiň içinde we ýeriň daşynda nygmatlary döküp goýdum diýipdir. We iýme-içmäň-de iň süýjüsinden, iň gowy ýerlerinden iýýärler, emma mal-gara şoň süňküne, paçagyna razydyr. Emma adam ogluny iň gowy ýerlerini iýer ýaly etdim diýipdir. Kän mahlukdan-da fazylatly etdim. Magtymguly işan aýdýar, Adyň bende bolsa eýäňi tany, Gelip saňa ýüzbe-ýüz hem bolmasa. Adyň bende bolsa eýäňi tany, Gelip saňa ýüzbe-ýüz hem bolmasa. Aslan şu sözüniň özi boljak şi gijek. Ýer gögüň-ä sen men ýaratmadygym belli zat. Adymyz bende, adyň bende bolsa eýäňi tany. Biz Hudaý dädigimiz-ä bu bir belli bir zat. Her kim men Hudaý diýse, o belli akmagyň akmagy ol. Ýer gögüňi ýaradan, älem-jahany döreden Allahy Züljelalla. Adyň bende bolsa, eýäňi tany, Hudaýyňy tany, Hudaýyň dinini tany, Allaň razyçylygy ýerde şony bil, Allahy Züljelalyň şerigatyny tany, gelip saňa ýüzbe-ýüz hem bolmasa, ine biz şu mahal ýüzbe-ýüz otyrys. Hudaý seň menen gönje ýüzbe-ýüz bolmasa-da eýäňi tany, eýäň dinini tany. Musa pygamber ýuwaşlykdan atamyz Adam pygambere Adam atamyzyň gürrüňine girip barýar. Musa pygamber ala nebiyina we aleyhi salatu vesselam Musa pygamber Allah bilen kepleşen pygamber. Bir gün aýdypdyr, Ýa Rabbi! Keýfe ýestati'u Adam en ýuaddiýe şükra ma sana'te ileýh? Halaktehu biýedike, nefahte fihi min ruhike, we eskentehu jenneteke, we emertel melaikete bis-sujudi ileýh, fesejedu leh. Musa pygamber Hudaýa diýipdir, Adam atamyz Bi sen oňa beren nygmatlaň şüküriniň eteginden näjere çykdy diýipdir. Adam ata sen kän nygmat berdiň. Adam atamyz näjere oň şükürini eda etdi. Ony öz gudrat eliň menen ýaratdyň. Öz ruhuňdan berdiň. Ony jennete saldyň. Perişdelere emretdiň, Adama sežde ediň diýdiň. Adam perişdeler-de sežde etdi. Hudaýa ne beýle Adam atany sylapsyň? Şoň şüküriniň eteginden näjere çykdy Adam atamyz diýip, Musa pygamber Allahy Züljelaldan sorapdyr. Fekale Teala we tekaddes Ya Musa Alime enne zalike minni fehamideni aleyh fekane zalike şükran lima sana'tu leh. Eý Musa diýipdir, Allahy Züljelal. Adam ataňyz Adam şu nygmatlar Rabbim Allahyň nygmatlarydyr. Hudaýym maňa beren nygmaty diýip şony gowy bildi diýipdir. Hudaýyň maňa beren nygmatydyr diýip bilip elhamdülillah diýdi diýipdir. Şükür eda etdigi şo diýipdir. Nygmaty Alla berenligini bilmek ulukan zat-a. Alla berenligini bilmek ýany näme? Hudaýyň beren nygmaty daby bize diýmek. Tekepbirlik etmesizlik, hiç kimi kiçiklik göz bilen gözlemesizlik, özüm men owadanlygym menen, zereňligim menen, sowadym menen, güýjüm menen aldym diýmesizlik-de Hudaýymyň beren nygmaty diýmek. Hakyn eda etmek, nygmatyň bar bolsa şony Allaň razyçylygyna sarf etmek bizden çürim. Adam atamyz Allah Taala aýdypdyr, Adam ataňyz diýipdir. Eýýäm Hudaýyň beren nygmaty daby diýýärdi, ony bilýärdi diýipdir. Adam nygmatyny Hudaýyny ýatdan çykarsa tozuýýar, zaýlaýar, haraplaýar-da. Allahyň maňa beren nygmaty daby diýip, şony bilerdi diýipdir. Elhamdülillah diýerdi diýipdir. Gowy adamyş Adam atamyz, pygamber-da. Hewenemiz halk boldy. Allah Zülcelal Hewenemizi welisi bolup geçen hepde gürrüňi geçdi, biziň Adam atamyza akt etdi, nika gyýdy, perişdeleň şahadaty bilen. Adam atamyzyň beren bermeli mähri-de şu boldy, şoňa din öwretmeli boldy. Omuň meselesini geçen hepde aýtdyk, fykh hanafide birine bir zat öwredeýin diýeniň bolmaýar, bärsi on, On derhem ýagny ýedi mysgal kümüş gerek diýip. Hazreti Ibn Abbasdan rowaýat we birniçe taryh kitaplarda aýdýar. Şol halk bolanlarynda Hewene jennetiň daşynda halk boldy diýýär. Hazreti Ibn Mesud aýdýar, jennetiň içinde halk boldy diýýär. Indi haýsy bolsa-da şo jennetiň daşynda halk bolan gürrüň menen barýas-da. We fi ba'di kutubi tarih. We emerallahu azze we jel el melaikete en yeziffuhuma ilel jenne we yemşu beyne eydihima we weraahuma we hawlehuma yuhellilune we yukebbirun. Altyndan tagtyň üstünde oturdyp, asmanlary ýaryp, perişdeler Adam atamyz bilen Hewenämizi jennete gaşyn alyp gitipdirler. Allahy Züljelal emr edipdir, Öňün, öňünden, ardyndan, sagyndan, solundan perişdelerden dolup, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Perişdeler şeýtdirip asmanlara gaşyn alyp gitipdirler. Tekbir tesbih aýdyp, perişdeler atamyzy we enemizi alyp asmana gaşyn alyp gitipdirler. We huma ýahtarikani sufufal malaika Öý perişdeleriň seplerini ýaryp geçip gitipdirler asmanlardan. We her perişdeleriň üýşmeligine baranlarynda perişdeli hormat bilen atamyz Adama we enemiz Hewenäge salam berýärmişler. Merhaba aýtýanmyşlar. Tä jennetiň gapysyna ýetipdirler. Allah Zülcelal aýdýar Kur'an-ı Kerimde: Auzu billahi mineşşeýtanirracim. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين Indi şu rowaýata görä, jennete girjek bolanlarynda Allahy Züljelal aýdypdyr, Eý Adam diýipdir. Sen we zenanaň jennete giriň diýipdir. Jennetde ýaşaň diýipdir. We hoşluk bilen iýiň içiň diýipdir. Ýöne perişdelere kökezdiripdir. Perişdeler ine, şu bag diýipdir. Şu bagdan, şu bagyň miwesinden iýmeli däl sen diýipdir. Şu bagdan ine şu diýip görkezipdirler. Şu bagdan iýmeli däl diýmändir. Şu bagyň golaýyna gelmäň diýipdir. Ýagny iýmäň diýdigi-ha. Ýöne golaýyna barsa, golaýyna barsa, golaýyna barsa adam iýer diýip Allahy Züljelal aýdypdyr, ozal golaýyna barmaň diýipdir. Tamam Kurany Kerimde Hudaý Taala günäleri aýdanda etmäň diýmeýär ki, golaýyna barmaň diýýär. Golaýyna barsaň, o günäge adam murtekep bolýar-da. Birde araplaň bir meseli bar jemaatla. Insan harisul lima muni'a diýýär. Bir zady etme diýseň, şony bir edesi gelýär, adamyň tebigatynda bar diýýär. Bir zada barma diýseň, şoňa barasy gelýär diýip. Enemiz Hezreti Aýşa aýtýar, bir topar adamlaryň tebigaty bardyr diýipdir. Şolara şu ýanyp duran gara kömüri-de iýmek dogry däl-hä diýseň, şu kömür-ä bir dadyp görmeli-aý diýer diýipdir. Birnäçe adamlaryň tebigatynda bar diýipdir. Şu bir zady görme, barma diýseň, şonda bir zat barmyka diýip garaz barasy gelip durjak diýipdir. Şu ýanyp duran garalyp kömür bolan, kömür bolan közi dagda ýa közüň özünde iýmäň-ha diýseň, bir ogrynça bir gabatdaşyna bir iýip görmeli diýip aýdar bir topar adamlar diýipdir. Ine müň Allahy Züljelal ozal golaýyndan barmaň diýipdir. Şu ýaňky bagyň. Eger o baga golaýlasaňyz, iýseňiz, onda özüňiziň derejäňize zulm etdigiňiz bolar, derejäňiz nuksana düşer diýipdir. Atamyz Adam, enemiz Hewene Bismillah aýak basypdyrlar jennete. Allahy Züljelal içerliňiz bilen hemmämize jennete girmek nesip etsin. Allahy Züljelal içerlemiz bilen hemmämize jennete girmek nesip etsin. Allahy Züljelal fazly keremi bilen, rahmeti bilen, lutfy bilen Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň hormaty we şefaaty bilen hemmämiz içerlemiz bilen jennete girmek nesip etsin. قال العلامة الشبلي في أحكام المرجان في أحكام الجان وإن آدم حين دخل الجنة قال لو أن لي خلدا فيها Adam atamyz ozal bilýär-de, üç-dört hepde mundan ozal geçendir. Müň ýaşajak, müň ýaşyndan 40 ýaşyny Dawut pygambere berdi. Bu gürrüň ozal geçdi. Jennete girende aýdypdyr, Jennetde hemişelik ýaşamaly ýer hemişe bolsa gowy boljakdy diýipdir. Ýagny men jennetde hemişe däl diýdigi-de, şon ozal ömri müň ýaşajagy belli. Ozal bildirildi Allah tarapdan. Özi-de sorady men näçe ýaşajak diýip. Jennete girende aýdypdyr, Lew enne li huldan fiha. Jennetde hemişe ýaşasam-da diýipdir. Hemişelik däl-de. Biz Adam ataň oglanlary hemmämiz-de biz bilmeli, hiç bir nygmat bizde hemişelik däldir. Oglanlyk wagtymyz, bäş-alty ýaşymyz hany? Durdumy şol? On bäş ýaş durdumy? 20 ýaş durdumy? 25 ýaş, 30 ýaşa bararlar. Jowanlyk durýarmy? Oglanlyga durmaýanmyşdyk. Iki aýakly iki günde diýýär türkmen derrew ulalýar. Hany jowanlyk? 60 ýaş adamlardan soraň, 60-a golaýlanlardan soraň, 60-dan geçenlerden soraň. Barmy jowanlygyň diýiň, 25 ýaşyndaky güýç? Ynsanyň owadanlygy durýarmy? Ynsanyň maly durýarmy? Mal. Ýeri ýurdy durýarmy? Ýa mal elinden gider, ýa özi malyň içinden çykyp gider. Hiç çäre ýokdur. Şek ýokdur muňa. Muny gygyryp ýörmeli däl, bu bir bellije bir zat. Ýa özi çykyp gider şonuň içinden, ahyret öýüne gaşyn. Ýa ol elinden gider. Ýa özi çykyp gider. Ýo, mal, ýurt, ýer diýip ýörme. Öz agzamyz, öz el-aýagymyz, öz göz-gulagymyz, öz görkümiz, öz gelşigimiz. Ýa özümiz şuň içinden çykyp gideris, ruhumyz, ine öz göwrämiz. Ýa bir elimiz bizden gider. Hiç çäre ýok. Tamam barnamamyz amanatda. Aý Magtymguly işandan hemişe okyýan iki bölegimizi okaýaýlyň. Ýigitlikdir güýä ýaz günüň pasly, Bahar senden geçer zaman eglenmez. Tamam bol. Ýigitlikdir güýä ýaz günüň pasly, ine ýaz girip gelýär. Bistumi Esfentde türkmeniň hesabyndan ýaz girýär. Bahar girýär Bistum Esfentde. Ýigitlikdir güýä ýaz günüň pasly, Bahar senden geçer, zaman eglenmez. Ýigitmiň, jawanmyň 17 ýaş, bir görseň 37-dedirsiň. Ýok, bir görseň, Allah ömür berse 77-dedirsiň. Ýa ýene bir Magtymguly işan aýdýar, Gam çekme, eý dünýä, her kim alanyny, garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider. Magtymguly işan dünýäni teswire çekýär, göze kökezýär-de, hamana birniçe adamlar şu dünýeden kän mal ýygnaýar, ýa owadanlyk ýygnaýar, ýa ýer-ýurt ýygnaýar-da, Magtymguly işan näme diýýär? Häý, dünýe diýýär, bi menden kän zat aldy diýip narahat bolma, içdi äpberip gitýär ýene-de, ýene saňa goýup gitýär diýýär. Alyp gitjek zady ýok diýýär. Gam çekme, eý, dünýä, her kim alanyny, garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider, berer gider diýdigi-de. Oham biz şu nygmat hemişelik, hiç bir nygmat hemişelik dä bolsa, ýa ol eliňden gitýä, oglanlyk, jowanlyk, owadanlyk, ýaşululyk, malyň, mülküň, ýer-ýurduň, el-aýagyň, ýa sen-men şoň içinden çykyp gitýäs, ýa şo zatlar bizden çykyp gitýär. Bes, şo zatlar baka hormatlyja saklap, Allany çagyryp. Hormat bilen şo nygmaty täwil alyp, hormat bilen şo nygmatyň içinden çykyp gitmeli. Eýämiň beren nygmaty daby diýip, hesabyňy çekip, gysgaça aýdaýyn, üstünde durmaýyn, Adam ataň gürrüňine gireýli. Her gaýsy haýsy nygmatyň içinde bolsak, netijeli bir iş edip geçeýli. Jowanlykda bir iş edeýli, netijesi bolsun. Hala jowan wagtymyz ahyratymyza gitsek-de, garrysak-da. Bir iş edeýli, aýandy nigari-de, öwden çürim, öwden has-da gabry kyýamatyňdan çürim. Netijesi bolsun. Ine oturypsyňyz. Gijäň içinde. Ulukan netijeli zat indi şu. Onsoň-a geçjek. Hany geçen hepde geçmedimi? Onsoň-a şu geçjek şu. Ýa biz geçjek şu gijeden, ýa şu gije geçjek. Işdi daň atýa. Ýa bir adam şu dünýeden geçjek şu gije daň atýança, ýa şu gije geçip gitýä. Goý bereket bilen geçsin. Bu beýleki wagtlarda şeýle. Günä bilen geçmesin. Atamyz Adam aleýhissalam dünýä jennete girende Lew enne li huldan fiha Heý bi jennetde hemişe ýaşamaly ýer hemişelik däda diýipdir. Şon häzir jeza güni, kyýamat güni bolup jennete giren akdal ebedi onda bolar ýaly. Jennetiň nygmatyndan enemiz Hewene we atamyz Adam ata iýip-içip, gönenip, jennetiň suwundan, balyndan, süýdünden içip başlapdyrlar. Teberrik okaýaýyn. Ýekulani minat-taýr meşwiýen we matbuhan we ýekulu bisawtin mutrib elhamdülillahillezî jealeni taamen li awliýaih. Guşlardan Daglagly, kebap edigli, suwa bişen guşlaň etinden gönenip-gönenip, gönenip-gönenip iýip içýärmişdikler. Bu bir guşda iýjek bolanlarynda ýa iýenlerinden soňram şondan ses çykýarmyşdyk, owadan ses bilen. Ýokumly, owadan ses çykýarmyşdyk. Şu iýen zatlaryndan-ha, ýa iýjek zatlaryndan. Hudaýa şükür, biz Hudaýyň dostunyň tahamy bolduk, nahary bolduk, çaý-suwy bolduk diýip, şondan Elhamdülillah çykýarmyşdyk-da. Jennetiň nygmaty-da. Şol zatdan ses çykýarmyşdyk, owadan ses. Hudaýa şükür, biz Allaň dostunyň nygmaty bolduk. Allaň dostunyň tahamy bolduk. Allaň dostunyň iýip-içgisi bolduk diýip. Allaň dostunyň gazasy bolduk, nahary bolduk diýip, Elhamdülillah aýtýanmyşlar. Şol iýip-içilýän zatlar. Şolardan owadan ses çykýarmyş. Oňam bilen maşynda Gilmanun muhalladun barmyşdy. Kurany Kerimde-de bardyr. Asl jenneti ýaş oglanlar Kiçijik oglanlar, ýöne lü-lü, almas, lü-lü ýanak ýalpyldap duran oglanlar, olar fakat hadym, jennetiň hadamalary. Elleri saçakly, elleri miweli, elleri sebetli, gerek zadyňyz barmy diýip, töwereklerinden aýlanyp duran hadymlar bar. Tä jennetiň hesabyndan üç sagat jennetde bolupdyrlar. Näme? Üç sagat. Diňläň, jennetiň bir güni Fi ýewmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Jennetiň bir güni biziň müň ýylymyz, hezar sal, müň ýyl. Oňam ulamalar aýdýar, jennetiň bir güni müň ýyl diýýärleri, bir gün hamana on iki sagat edilse, gijesi-hä ýok jennetiň, hemişe gündizlik. Hamana şon on iki sagat edilse, on iki sagat müň ýyl bolsa, ýagny jennetiň bir sagady biziň 83 ýylymyz bolýar-da. Bir adam jennetde bir sagat ýaşadym diýse, şu biziň şu aý-günümizden 83 ýyl gezdigi-da şoň içinde. Şu mahal aramyzda bir 83 ýaşynda bir adam bar bolsa, ol oturan sofy ýaly 83 ýaşynda bolsa, ýagny jennetiň içinde bir sagat gezdigi-de. Gaýta aýdaýyn, bir wagt düşüniksiz bolmasyn. Onsoň ýaşuluraklar eşidýär, zenanalar-da eşidýär. Jennetiň bir sagady biziň 83 ýylymyzda. Jennetiň bir güni biziň müň ýylymyzda. Ýagny otada zaman wagty bilen aýlanjak ýa. Eger jennetiň hesaby bilen hesap etsek, Adam atadan bärik baş mahal oturyşymyza alty gün geçipdir-de. Her müň ýyl bir gün-de. Alty gün geçipdir fakat. Bu bir tada gije-gündiz ýöne zarp-zarp, zarp-zarp, zarp-zarp geçip dur. Aňryň bäriň bakdyň bir aý geçýär, bir ýyl geçýär. O görseň ak sakgal adam bolupdyr, uly kon adam bolupdyr. Qile kana maksuhuma fil jenne salatu saatin min saatil jenne. Keza fi muruji zeheb we tarih taberi wel kamil fit tarih. Köplerçe ulamalar 3 sagat jennetde boldular diýýär. Ýagny biziň hesabymyzdan 250 ýyl jennetde bolupdyrlar. Ýagny şi aý-günüň hesabyndan biziň gül aý-günümizden şi ýeriň ýüzünde üç däne 83, 250 ýyl bolýar-da. 250 ýyl dagy jennetde şijre gezipdirler. Emma Iblis şeýtan 250 ýyla çeli jennetiň daşynda, jennete girmäge-de ejazasy ýok. Şulary bir azdyryp bolmarmykam, jennetden çykaryp bolmarmykam, bir günä etdirip bolmarmyka diýip elinden zat gelmäni 250 ýyl soňram bir hokga bir mekre giripdir. Näjirek? Şeýtanyň mekri, bir şeýtan jennetiň daşynda. Adam atamyz we Hewene jennetiň içinde. 250 ýyla çeli elinden zat gelmändir. Jennetiň sagadyndan-da 3 sagat diýdik. Oham ahyr Aý ýoga diýipdir şeýtan. Alla läneti bolsun oňa. Men bular bilen dost bolup barmasam bular boljak däl diýipdir. Men bulara dostsuraýyn diýipdir. Şu gije üç dä üç üç ýer Sadi aleýhirrahmeden hökmän okymaly ki okyaryn inşallah. Biri şeýle. Eý Hazreti Sadi näme diýýär? Duşman ço az heme hileti furu manad. Eý silsile-i dusti be jambanet. Pes angah be dusti karhaýy kunet ke hiç duşman netebanet. Hazreti Sadi aleýhirrahma aýdýar, Duşman saňa zererini ýetirip bilmese, çäresiz seň menen dost bolanyşyk bolar diýipdir. Seň menen dost bolup, seň öýüňe, seň zindigiňe bir ýetik bolup, bir zerer bersin, hiç bir duşman ony başarmaz diýipdir. Ýöne öwürläp-öwürläp şuny okybermeli ki, öwesi üýşmän. Duşman elinden zat gelmese, çäre ýok, dostluk tarapdan geler. Dost bolandan soň saňa bir zerer ýetirsin, hiç bir duşmanyň elinden o jüre zerer ýetirip bilmez diýipdir. Hany göreýli näjüre dost bolup başlapdyr bi Allaň läneti siňen şeýtan. Ine, inne awwala ma ibtida'uhuma minel keýd. Ennehu la'anehu Allahu Teala naha aleyhima niyahaten ahzenethuma hine semi'aha. Keza fi akamil mercan fi ahkamil jan. Adam ata dagy jennetde gezip berler-de. Käde jennetiň daşyna-da çykýanmyşdyklar, käde gapysynyň agzyna, diwarynyň ýanyna gelip töweregini gözleýänmişdikler. Şu kenarrak gelenlerinde ýaňky şeýtan möňňürip aglapdyr. Bir aglapdyr ses bilen Adam ata bilen Höwenäni narahat etipdir. Bu näme görä aglaýar diýipdir. Bu näme görä narahat bu bende. Fenesiye ve lem necid lehu azma. Kur'an-ı Kerimde bar. Adam ata ýadyndan çykardy oň duşmandygyny. 250 ýyl zaman geçdi. Fenesiye ve lem necid lehu azma. Adam ata ýadyndan çykardy oň duşmanlygyny. Ýörite günä edeýin diýip barmady diýýär. Kurany Kerimde bar. Fenesiye we lem necid lehu azma. Aglap du. Ohm Hewene ikisi bine aglaýar diýipdirler baraýlyň ýanyna. Näme aglaýaň? Näme seni aglatýar diýipdirler. Şeýtan aýdypdyr, Ebki aleýkuma, size ýüregim awuýar diýipdir. Temutani fetufarikani ma entuma fihi minen ni'meti wel keramet keza fil akam. Siz bir gün öljek jennetden çykjak size ýüregim awuýar men diýipdir. Häý, şoň içinde bir bag bar, şony iýseňiz siz hemişe galjak-da diýipdir. Allah Zülcelal ozal emr etdi, şo bagdan iýmäň diýipdi-de. Gaýta aýdaýyn, size biter ýüregim awuýar diýipdir. Ýaňky gürrüň-de dostluk tarapdan gelipdi-de. Biter ýüregim awuýar size diýipdir, bir gün öljek şu jennetden çykjak diýipdir. Hä, jennetden çykjagyňyzy asyl diýipdir. Begenip gezipbädim siz jennetde mahluk keýp edip gezipbäler diýip diýipdir. Hewene Adam ataň ýüzüni gözläpdir. Oň kefini kabul etjek bolýar. Hazreti Sa'dyň ikilenji kefini okaýyn. Duşmeni ki der taat aýat we dusti nemaýat. Maksudy weý juz an nist ki duşmeni kawi gerdet. Bir duşman saňa dost bolup gelse, şuny bil diýipdir, saňa kawi güýçli duşman boljak bolup gelýändir diýipdir. Bir duşman saňa dost bolup gelse, şuny bilgin diýipdir, agyr zorly duşman boljak bolup gelýändir ýanyňa diýipdir. Ve kâle ba'd, fe akbele l-la'in ala Havva ve yekûlu akbili ve kuli min tilke şecere ve at'imi Adem. Beterdi hewenek, bir neçe ulamalar aýtdyr, hewenek zenana da muňa waswasa etipdir. Iý, äriňe de iýdir diýipdir. Jennetde siz ölmeýäňiz, hemişe bolýaňyz diýipdir. Iýdirär Özüň-de iý diýipdir. Ve kâle ba'dul ulema, fe akbelet Havva ala Adem ve se'elethu en ye'kul. Fe kâle ya Havva, enesite ahdallahi teala ileyki ve ileyye fi hâzihi şecere? Oňam Hewenemiz Adam ata gaýdypdyr, äri-da, erkegi, adamsy. Ben, be diýipdir, aglap aýdyp otyr diýipdir. Şu bagdan iýäýeli diýipdir. Şu bir niçe ulamalaň aýdyşyna görä, atamyz Adam aýdypdyr, Eý, Hewwa diýipdir, enemiz Hewa. Allah bizden ähd almadym diýipdir, şondan iýme diýip aýtdy ki diýipdir. Hany Allah biz bu wäde berdik, iýmeris, jennetde gezibermeli diýip. Kurany Kerimde bar. Ýa Ademu hel adulluka ala şejeratil huldi we mulkin la ýebla. Heweneden sowulyp Adam ataň özüne aýdypdyr. Eý Adam diýipdir. Ýaňky şeýtan. Allah ony iýme diýip aýtdy saňa diýipdir. O günä diýip iýme diýenak ki diýipdir. Ony sen iýseň, ony iýseň perişde bolýaň, jennetde hemişe bolýaň. Emme iýmeseň ölýäň, adam-da biz ölýäs-da. Emme Hudaý şony iýme günäsi bar diýenak ki saňa diýipdir. Ine allap dur. Şony iýseň ala şejaratil huldi we mulkin la ýebla. Sen şony iý diýipdir, ölmeýäň diýipdir, perişde bolýaňyz, är-heleý bolup hemişe jennetde bolýaňyz diýipdir. Kale ba'dul ulema feteneffese Adem es-suada fe kale iblis el-an zafartu bih. Allah lanet etsin. Şeý diýende Adam ata hey etipdir. Bir nefes çekipdir. Nefes çekende şeýtan ha muny azdyraryn diýipdir da. Näme hemişe bolmaýaň ölersiň diýe. Adam pahyrda ölüm de ýadynda bar-da öwde. Oham şeýtan, Hä, muň özi narahatysy bar, jennetden bir gün öljegine, jennetiň içinde öljek we galjagyndan. Allah Zülcelal aýdýar Kurany Kerimde. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Adam ata diýipdir, Näjire aýtdyň sen muny diýipdir. Allah Taala iýme diýenliginiň manasy şomy diýipdir. Hawa diýipdir. Adam ata kabul etmejegini bilip, şeýtan lain aýdypdyr, men şu Hudaý bilen kasam içýän size ýüregim awyp aýtýar diýipdir. Ine Adam ata ştada köşipdir. Bir mahluk Allah adyny tutup ýalandan kasam içmez diýipdir. O ki Adam ata şeýtanyň mekrine häzir tejribesi ýokda. Ol şeýtan iýdirjek bolupdyr iýmändir. Oham şeýtan indi Kurany Kerimde bar. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi wa Hudaý bilen ant içýän men diýipdir size ýüregim awyp aýtýar. Iýseňiz hemişe rahat bolarsyňyz diýipdir. Sadi aleýhirrahmaň ahyrky kepini aýdaýyn bu barada. Nesihat az duşman paziroftan hatast. Nesihat az az duşman paziroftan hatast. Welikin şeniden rawast. Ta bi hilafe an kar kuni ki an aýny sawab est. Ki an eýni sawab est. Duşmandan nesihat kabul etme diýipdir Hezreti Sadi aleýhirrahme. Duşmanyň nesihatyn eşit diýipdir. Sola git diýse dogry saga git tersine git aga diýipdir. Aýny dogry şodur diýipdir. Duşmandan nesihat eşit-aga diýipdir, ýöne kabul etme diýipdir. Kefin kabul etjek-de bolsaň, dogry tersine ugra duşmanyň, dogrusy şodur diýipdir. Emma şeýtan and içipdir, men kasam içýän diýipdir. Ine şu tada hezreti atamyz Adam aleýhissalam köşüýe, wagtymyz tamam boldy, üç-dört dagyga-da geçdi, inşallah indiki hepde atamyz we enemiz şo bagdan iýjegi we boljak ýagdaýyny hyzmatyňyza ýetireris we dersleri bilen. Bir Alham üç Kulhuwallah okyp il-gün watanymyza doga edeýliň. Pir aga doga ediň. Mübärek Rejep aýy-da girdi. Bereketli aýlar girişdi jemaatlar. Wagtly boş geçmer ýanak. Hajdan çürim iň gader teýýarlyklary görüp dula Allahy Züljelal olaň ýoluny açyk edip hemmäňize-de kabul haç nesip edip ýeňil etsin. Başga marizleň hakynda daşdan ýurtdan dogada boluň diýip kagyzlar gelipdir hemmämiziň hakynda il gün eziz watanymyzyň hakynda doga et hemmämiz amin diýeli ilahi amin amin ýa zel arşil azim amin ýa zel jelali wal ikram amin ýa sultanal alamin amin ýa mujibad dawat Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya qadiyel hajat. Amin ya sultanel alemin. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetike Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutuň. Mübärek jeleseleň aňkarky wagtlary golaýdyr. Galmaň daýaw duruň.